Berkarar watanymyzda ykdysady özgertmeleri üstünlikli durmuşa ornaşdyrmakda Liwap welaýatynyň hususiýetçileri hem özleriniň sallamly goşantlaryny goşýarlar. Soňky ýyllarda Liwap welaýatynda telekeçilik işiniň kämilleşdirilmegine gönükdirilen döwletli tutumlar uly rowatçylyklara beslenip, beýatlaşyk okyply önümleri öndürmekde, ýokary hili hyzmatlary ýerine ýetirmekde. Pähim paýgat ummany magtumuly Praga ýylynda da netijeli işler alınıp barylýar. Şeýle hususy ölümçülikleriň hatarynda Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçiler birleşmesiniň agdasy bolan Saýydy Trawynyň Sakar şäherindäki Türkmen ýyldyzy hususy kärhanasyny görkezmek bolar. Döwrewap önümçülüň ýoly goýulmagyny, welaýatyň çärji we Trawynyň çäginde bölünip berilen 2 hektar ýerde hereket edýän büýük kärhana degişli bolan elektrotehnika zawodynyň möhüm ornuny belläp geçmek gerek. Döwrewap önümçülükde alüminyň daşky örtügiň durnukly 660 volta şenli bolan geçirjileri, howa elektrik geçirjileri üçin açyk görnüşli tiýimleri, elektrik guruluşlary üçin hususy kärhananyň gerim harit nişanly önümleri öndürilýär. Häzirki wagtda önümçülükde elektrotehnika maksatly elektrik geçirjileriň 23 görnüşi taýýarlanylýar. Önümçülüge häzirki zamanyň kämil enjamlary oturdulan. Zawodyň ortaça önümçülük guwaty her ýylda 700 tonna çenli çiğ maly işlemeklige niýetlenendir. Geljekde elektrotehnika zawodda daşy örtülen mis siýimlerini öndürmek gödeňde tutulýar. Elektrotehnika enjamlaryň gurulşy gurnama işleri boýunça baý tejribe toplan hususy kärhananyň elektr energetiki dethalary we ulgamlary gurmak, gurnamak, sazlamak we ýokary voltly syňagdan geçirmek hemde bezergi işlerini alyp barmak ýaly mümkinçilikleri bar. Hususy kärhananyň işi günärmenleri kiçi we orta telekeçiligi ösdürmekdäki tutumly maksatlar üçin hormatly prezidentimize hemde türkmen halkynyň milli lider Gahrman Arkadamyza hoşalyk sözlerini aýdýarlar.